Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Bir adam musulman doğanda bir demir kökösde. Milgert bolsun, bıçak bolsun, qama bolsun, her näme bolsun. Görýänmişin diýip gorkusda diýipdir. Şuhydan bolsun, çyny bilen bolsun. Şonu ferişdeler ta elnäkin goýýança Hudaýyň lagnaty bolsun sana. Hudaýyň lagnaty bolsun sana. Hudaýyň lagnaty bolsun sana zor şey diýip betdogan asturlar diýipdir. Şo musulman doğanyny gorkudy otyka diýipdir. Şuhydan ne bolsa tarap şaýat ciddi bilen bolsun. Ýygynyň laqqylak bilen şuş bolup bir musulman adamyň ýagdaýyna gelişýän zatdyr musulman doganda. O tarap şaýatçyny bilen bilip ahir ýüregi ýarylyp barýarmy? Ya tarap denany bolup ýalynan gorkudan bolup, sen adamy öldürermen, sen däden goýmarmen, sen ogluny öldürermen diýip onu ýalandan gorkup o ahir gizeýini aglatyp goýmak. Bir adam, bir musulmany nahaq ýerde gorkutsa, kıyamet gününe Hudaýa bar jogap bermeli bolanyna Hudaý Taala adamyny zor gorkular ýörer kıyamet gününe. Bir de ýakşylygyň ýüzüni görmer kıyametde diýipdir.